Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 19-njy ýanwary hepdäniň penşenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärin. Tehranyň merkezinde beýik binanyň ýanyp ýumrulmagy zerarly adam pedalarynyň sany barada gapma garşy maglumatlar peýda boldy. Associated Press agentligi Iran Press telewizionasyna targylanyp 30 çemesi ýangyn söndürjiginiň wepat bolanlygyny habar berdi. Emma öz çeşmesini görkezmedi. Döwlet telewizionyasy azyndan 38 adamyň yaralanyp keselhana düşenligini habar berdi. Maglumatlara görä Iranyň merkezindäki uly bazaryň goýunda ýerleşýän 17 gatly binanyň ýumrulmagyndan öň onuň içindäki adamlar evakuasiýa edilipdir. Yangyn söndürüjiler bir näçe sekundyň dowamında ýumrulan binany halat etmek üçin ençeme sagatlap görüşdiler. Plasko adly bina 1960-njy ýyllaryň başynda gurulup Tehranyň iň beýik binalarynyň biri bolupdy. Onuň içinde sowda merkezleri we dukanlar hem ýerleşýärdi. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Birleşen Ştatlaryň saýlanan prezidenti Donald Trumpyň Moskwa bilen gatnaşyklary dogurlamak islegine garamazdan onuň Ukrainanyň Ortiýetiň agresiýasyna garşy görüşini goldajagyny ynam baglady. 18-nji ýanwarda Şweýçariýanyň Davos şäherinde ykdysady sammitde Wall Street Journal, Bloomberg neşirlerine we Reuters agentligine beren interwýusunda Poroshenko Trumpyň teklip eden hökümet dalaşgärleriniň geçen hepdeden çykyşlarynyň optimizme esas döredinligini belledi. Biz Birleşen Ştatlar tarapyndan berk we beýtarap goldawa dayanýarys diýip Poroshenko aýtdy we men Birleşen Ştatlar bilen hyzmatdaşlygymyzyň ören netijeli boljagyna doly ynanýaryn diýip belledi. Poroshenko indi kaýda Washingtona tapar etmegi we Trump bilen duşmagy planlaşdyrýandygyny ma'lum etdi. Türkmenistan gündogor gün batar gaz geçirjisine tebii gaz aktyryp başlady. Media maglumatlaryna görä Türkmen Newit Guruluşyk döwlet konserniniň Mary Newit Guruluşy edarasy gaz geçirjiginiň uzunlygy 150 kilometrlik şatlyk tejen kaky böleginde synaglary tamamlapdyr. Täze gaz geçirjisi arkaly gazyň ýakyn wagtda Türkmenistanyň Ahal we Balkan vilayetlerine eltiljekdigini Türkmen Newit Guruluşyga salgylanyp habar berilýär. 2010-njy ýylyň may aýynda gurulyp başlanan gündogor gün batar gaz turbasynyň geçirjisi ukyby ýylda 30 milliard kubometrden ibaret. Uzunlygy 733 kilometre barabar geçirjiginiň ýurdun gündogorunda ýerleşýän iri gaz ýataklaryny ýurdun günbatar bölekleri we Hazar deňziň kenary bilen birleşdirýänligi aýdylýar. Bahasy 2,5 milliard dollara barabar proýekti Türkmen Gaz döwlet konserni amal aşyrdy. Gündogor günbatar gaz geçirjisi 2015-nji ýylyň aýagynda gurulup gutardy. Pakistanda ýitirim edilen 5 aktivistiň maşgalary sosial mediada olary dine dil ýetirmekde günäläp alınıp barylýan hereketleriň ýaman niýetlidigini aýtdylar. Dine dil ýetirmek aýplamasy Pakistanda ölüm howply netijeleri döredip bilýär. Pakistanda dini çydamsyzlyga garşy çykyş eden we harbiýleri tanqid eden 5 adam şu aýyň başyndan bäri bir näçe gün ara tapawut bilen ýitirim edilipdi. Hiç bir topar olaryň direksiz gitmeginiň jogapkärçiligini öz üstüne almady. Howpsuzlyk agentlikleri hem öz gatnaşygyny ret etdiler. Şol bir wagtyň özünde de Facebook we Twitter sosial ulgamlarynda aktivistleri dine dil ýetirmekde aýplamak boýunça edilen çykyşlar olaryň adyna haýwat atylmagyny öjükdirdi. Bu kampaniýa biziň agyr ýagdaýymyza we hosarlarymyzyň ýagdaýyna bildirilýän duýgudaşlygy gowşatmak niýeti bilen edilýän hereketden başga zat däl diýip ýitirim bolan adamlaryň garyndaşlary 18-nji ýanwarda Islamabadda geçirilen metbuat konferensiýasynda aýtdylar. Çepçi garaýşly ýazyjy we professor Salman Haydar, liberal blogerler Vakkas Goraya Aysim Said we Ahmet Reza Nasir şeýle-de Karaçynyň ekstremizme garşy aktivist toparynyň başlygy Samar Abbas ýanwar aýynyň başynda ýitirim edildiler. Türkmenistan ortiýetden spirtli içkileri iň köp import edýän 4 ýurdun hataryna girýär diýip Kaspi täzelikleri neşri habar berdi. Maglumata görä bir ýylyň dowamında ortiýetden Türkmenistana 8 million tonnadan gowrak alkogol iberilipdir. Ortiýetde etil spirtiniň eksporty we importatly hatawaty laýyklykda 2015-nji ýylyň iýulundan 2016-njy ýylyň iýulyna çenli ortiýetden eksport edilen arasy etil spirtiniň eksportynyň meçhuri 64 000 tonna barabar bolupdyr diýilip ortiýetiň media maglumatlarynda RBK we Business Stat agentliklerine salgylanyp habar berilýär. Ortiýetiň spirt eksportynyň ýetäsi böleginiň Finlandiýanyň paýyna düşýänligi aýdylýar. Onuň ýa-ni Türkiýe, Latviýa we Türkmenistan durýar diýip media maglumatlarynda bellenýär. Ortiýetde spirtiň ortaça bahasynyň 1 kilogramynyň $0,7 durýanlygy aýdylýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň Merkez Saýlaw Komissiýasy prezidentlik saýlawlaryna kandidatlary hasap almagyň tamamlanynyny elan etdi. Türkmen telewizionyasy bolsa dalaşgärleriň saýlawçylar bilen duşuklarynyň dowam edýändigini habar berýär. Prezident saýlawlary barada maglumat bermek üçin nöredilen ýürüýte saýtda 17 ýanwarda habar berilmegine görä, Saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň 12-nji fevralyna berilenen saýlawlara 25 gün galanyna bäsleşige goşuljak kandidatlar hasap almak beýledildi. Türkmen mediýasy prezidentligi kandidatlaryň saýlawçylar bilen duşuklarynyň ýokary guramaçylyk ýagdaýynda dowam edýändigini habar berýär. Ýöne Türkmen telewizionysynyň reportajlaryndan saýlawçylaryň kandidatlara berýän sorawlaryny ýa-da kandidatlaryň olara berýän anyk jogaplaryny eşitip bolmaýar. Bellemeli yer Türkmen telewizionyasy prezident Berdimuhammedowden beýlek kandidatlaryň ählisiniň öz programmalary bilen çykyş edişini görkezdi. Emma synçylar olaryň ählisiniň öz programmalaryny başyny kagazdan galdyrman okanlygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan yerli synçylar inni kaýda boljak prezident saýlawlaryna halk içinde hiç ırgydyklanmanyň görünmeýändigini, adamlaryň ol ýa-da beýleki kandidat, onuň aýdan zatlary barada hiç ilgurlyň etmeýänliklerini aýtdylar. Kandidatlar bilen duşuklary barýanlaryň ählisi telewizionyada görnüşinden belli bolşuna görä, çağırlyp getirilen adamlar, ýaşullar, ak gyňaşly eneler, ýaşlar bir kısan adam yerinden turup sowal berýär. Ýöne olaryň näme soraýanlygy belli bolmagyny alýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly 67 ýaşyndaky saýlawçy aýtdy. Prezident Berdimuhammedow goraýdy Balkan vilayatynda saparda bolanyny Garabogazdaky karbamid zawodynyň işçileri bilen hem duşdy. Şonda işçiler özleriniň saýlawda Berdimuhammedowa ses berjekdiklerini aýtdylar. Prezident olara golluglar üçin minnetdarlyk bildirip şeýle diýdi. Elbette nizewem ýene bir kärle çekse, onu sizin hemmeň anamly hem öňärnip, sen oňda da söz berýän. Köp sag bolun. Bu Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşýan 3-nji prezident saýlawy bolup, ol 2007-nji ýylda 6 kandidat, 2012-nji ýylda bolsa 8 kandidat bilen bäsleşipdi. Türkmenistanyň esser döwrüne 1990-njy ýylda geçirilen ilkinji prezident saýlawynyň prezidentligi kandidat Sapar Murat Niýazow bilen Balkan vilayatynda saparda bolan ýazy Aman Murat Bugaýew şol wagt Newtdagda Krasnovodskda işçileriň döwlet başçylygyny aldyradýan anyk sorawlar berenliklerini ýatlaýar. Niýazow 1992-nji ýylyň maýyna kabul edilen Türkmen konstitusiýasyndan bir aý gowrak soň täzeden saýlaw geçirip prezidentlige gaýtadan saýlandy we 2006-njy ýylyň dekabryna çenli aradan çykýança Türkmenistany ömürlük prezident boldy. Türkmenistanyň geçen ýyl kabul edilen täze konstitusiýasy esasynda prezidentini odalkyny ýaly 5 däli 7 ýyllyk möhlet bilen saýlanýar. Bu gedekki prezident saýlawlaryny Demokratik Odalky Kommunistik partiýadan iş başyndaky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowden başga ýene 8 kandidat gatnaşýar. Ol kandidatlaryň ikisi siýasy partiýalaryň senagatçylar we telekeçiler, agrar partiýalarynyň wekilleri bolsa galan 6-sy saýlawçylaryň inisiatiwa toparlarynyň hödürlen dalaşgärleri hökmünde bäsleşige gatnaşýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Günün habarlary programmamyzy Çilim Nowotunda döreýän problemler bilen baglanyşykly dowam etdirýäris. Daşowuzda Çilim Nowotunda duran adamlar yerli polisiýa wekilleri tarapyndan sorawa çekilip başlandylar. Yerli çeşmeleriň berýän maglumatyna görä, polisiýa yüzlerçe adamlyk Nowotdan ençeme adam saýlap, olaryň çilimi özü ýa-da başga bir üçin alýanlygy bilen gyzyklanýarlar.
meni nowatdan çykaryp polisiýa idarasyna gödök gürleşdiler. Çilimi özüm üçin alýanygymy aýtsam da hamana elimde tutan ýaly edip töhmet adyp başladylar diýip könürgençli Perhat Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň birine gurrun berdi. Perhat polisiýanyň soňu bilen çilimiň başga nirelerde gizliň satylýanlygy bilen hem gyzyklanýanlygyny aýtdy. Ýatladyk geçsek geçen ýyldan bäri temmäki önümleri resmi ýagdaýda diňe döwletiň öz dükanyny satmak ruhsat edilýär. Başga özgörek çilimi çekip barýanyny görselerem, polisiýa onu saklap, çilimi nireden alanlygyny soraýar. Olar aýtmasaň, çilimiň kontrabandasy bilen türmäge gidersiň diýip gorkudýarlar diýip Perhat sözüne goşdy. Bu aralykda büdjet işgärleriniň çilimiň bu beýleki gyt adyk haritlarynyň nowatyny durmaly däldi bardaky görkezmäniň fonunda häzir şeýle nowatlarda görünen döwlet işgärlerinden düşündiriş soralyp başlananlygy aýdylýar. Saparmurat Türkmen Üniversitetiň 40-njy mektebiniň mugallymy dükanynyň çilim alan gününiň ertesi yerli polisiýa idarasyna çağırylanyny aýdýar. Bu ýyl saglyk we ruh welentlik ýyly diýilip ýylan edildi. Sen näme bu siýasata garşy çykýanmy diýip polisiýada üstüme goýgyrdylar. Inni nowatlarda görnäsem, işimden çykaryljakdygymy aýtdylar diýip atlandyrylmazygyny soran 50 ýaşlarynyň mugallim gurrun berdi. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň daşawdaky çeşmeler bilen söhbetdeş bolan polisiýa işgärleriniň özleri de çilim nowatyna dronlara gözegçilik etmek we olary haýwatatmak boýunça buýrugyň bardygyny aýdýarlar. Bize hem her gün gijen ýaryna çenli dükanlaryň öňündäki kameralaryň alan ýazgylaryna seredip çilimiň nowatyna duran büdjet işgärlerini tapmagy buýurýarlar. Soňra olar bilen düşündiriş işlerini geçiren ýaly edip gorkuzmagymyzy tawşyrýarlar diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny soran yerli polisiýa wekilleriniň biri gurrun berdi. Sözümüziň ahyryna ýatlasak, türkmen häkimetleriniň çilim sewdasyna garşy girden ençeme tapgyr çäklendirmeleriniň netijesinde häzir ýurduň dürlük künjeklerini şol sanyny paýtagt Aşgabatda da çilimiň ýüzlerçe adamlyk nowatlary döredi. Ruhsat edilen döwlet dukanlaryna adam başyna bir gutudan artyk aýallary bolsa asla temmäki önümleri satylmaýar. Döwletiň sewda nokatlaryna çilim sewdasynyň günüň dowamında diňe bir näçe saat dowam etmegi çilimiň gara bazarynyň döremegine de getirdi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Aşgabatly habarçymyz Sultan Açylowa sürüjüleriň düzgünnamasına girdilen soňky düzedişler barada maglumat berýär. Türkmenistanda hususan da Aşgabat şäherinde avtolog sürüjüler üçin 2016-njy ýylyň 15-nji dekabryndan kabul edilen täze düzgünnamanyň güýje girmegi bilen sürüjüler üçin köçede tiýerligi ýokarlandyryp, köçelerdäki gözegçilik kamerasyna düşen sürüjüleriň tölemeli jerimeleri artdyryldy. Ozal düzgün bolup tiýerligi ýokarlandyryp kamerada hasaba alynan sürüjüleriň jerime tölegi hergedek 50 manat bolan bolsa, indi ol jerime birinji ede üçin 50 manat, ikinji ede üçin 500 manat, üçünji ede düzgün bolup hasaba düşen türjülük şahatatnamaň öz güýjüne ýetirýär. Şeýle ýagdaýa düşen türjüler soňra türjülük şahatatnamasyny almak üçin täzeden egzamin tapşyrmaga borçly edilýär. Şeýle düzgüniň 2016-njy ýylyň 15-nji dekabryndan güýje girendigini bolsa türjüler jerime tölemek üçin Aşgabat şäheriniň döwlet awtoinspeksiýasyna bararlarynda bilip galýandyklaryny aýdýarlar. Şeýle gözegçilik kameralarynyň şäherde sanynyň artandygyny hem sürüjü mekan belleýär. Kameralaryň sanynyň artmagy bilen döwlet awtoinspeksiýasynyň edara jaýynyň müşteriniň hem artandygyny görse bolýar. Onlar çekler meydan tutup yatan bu edaranyň jerime tölelerini kabul eden bölüminde adamlaryň nowatyny ýa almassaň ýere düşerýär däl. Onu golay kasanyň işleýändigine teretmeden nowatlar azalmaýar. Edara jaý bolsa darly edýär diýip türjüme mekan aýdýar.
Her kilden tekniki gödäçilikden geçmeli bölümünde beýle nowatlar görünmese-de, ol bölümüň hem türjüler üçin ýeterli galadatynyň bardygy aýdylýar. Maşynyň täzeligine, köneligine görä 50 manatdan 100 manat aralygynda tölegi bolan tekniki gödäçilikden geçmeli türjüler bu tölegleri döwlet kasasyna däldi. Awtoinspeksiýanyň işgärlerinden tanys tapyp olara nakt tölegeseň aňsat düşýändigini aýdýarlar. Maşynyň tähel köne bolsa tekniki gödäçilikden geçmek ýeňil düşenok. Gerekli resmi namalar toplap, banka pul töläp, gaýa baranyňdan soň maşynyň daşky we içki ýagdaýlaryny barlap başlaýarlar. Bu barlaga maşynyň ähli tekniki ýagdaýy, tormadyň, çyragyň, aptečkaň, ýangyn söndüriji enjamyň, garaz barlygdan geçmeli zatlaryň sanasyň sogaby bar. Awtoinspeksiýanyň işgärleri barlagyň dowamında nähilidir bahana tapmagy bolsa ukyply bolýarlar. Maşynyň daşky görnüşinde hem tähel çyzylan ýeri bolsa gödäçilikden geçirmeýärler. Şeýle barlaklaryň arasynda gödäçilik kamerasyna düşeniň düşmänligiň barada hem belli edilýär. Ýer-ýertirden günertany çeli ähli barlaklardan geçip öýlälik gol çekdirmäge barsaň, gödäçilik kamerasyny belli galýan bölümden täzeden geçip gelmeňi talap edýärler. Şunem gödäçilik kamerasyna düşen bolmaň ähtimal diýip, ýene-de şol bölümden geçmäge uğradýarlar diýip türjüler diýenýärler. Şeýle hatardylardan özüň halat etmek üçin tanış biliş tapyp 50 manat özlerine bersen, sana derek ähli özler düzedýändiklerini, hem de maşynyň tekniki gödäçilikden geçjekdigine anamyň bardygyny hem türjüler aýdýarlar. Tütenleyinden düzgün bolup, gödäçilik kamerasy ýok ýerlerde awtoinspeksiýanyň işgärleriniň eline düşäden, ol kamera düşeniň amatly bolýar. Onda ýalbarýa edip sürjüniň awtoinspeksiýanyň işgärleri bilen ilalaşyp bolýandygy aýdylýar. Şeýle ilalaşyň narhy düzgün bozulmanyň görnüşine bagly. 10 manat, 20 manat, 30 manat diýen pulny berseň, sen aladalardan halas bolýarsyň. Awtoinspeksiýanyň işgärlerine uzatmaga bölek pulun bolmasa, 100lik ýa 50lik manatyň arkaýyn uzady ber. Awtoinspeksiýanyň işgärleri tarapyndan seniň gaýtaryň dogrulygyna eline berilýändigi hem aýdylýar. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň Parahat 2 etrapçasynda ýerleşýän täze gurulan jemgyýetçilik duralgasynyň ulanylşa berilene 3 ay golay wagt boldy. Bu ýerde raýatlaryň töleg ulaglaryny goýmagyna şertler göz öňünde tutulýar. Emma bu ýerde goýulan awtologlaryň polisiýa tarapyndan eýlerinden biýdin göçürilmeginiň adaty bir ýagdaýa öwrülenligini yerli ýaşaýjylar Azatlyk Radiosyna gurrun berýärler. Biz bu ýagdaý bilen gyzyklanyp paýtagtyň Parahat 2 etrapçasynda ýaşaýan Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýewden ýagdaýy öwrenip gurrun bermegi soradyk. Mir-2 mikroraýonynyň Demirgaz tarapyna hem de Nehimi adynyňky şeýrgäh bilen aralykda umumy uzunlygy 100 metrden köprek, inem 100 metr çemes meýdanyna bir ýylyň dowamyny asfalt düşerli, ol awtologlara netlenen durulgy diýilip resmi elan edildi. Orta hasap bilen şu gurrun edýän ýerimizde 250-300 awtology yerleşdirip bolýar. Bu da ýöne muhtuna däl, tölegli. Ýöne akşamary başlanýar gopun ýaşaýşaýlarynyň öňündäki köçe ýol hereketiniň işgärlere zaýyň öňünden maşinalaryňyzy, awtologlaryňyzy aýryň ýokun bolmasa döwlet belgilerini alyp giderdi. Aly opkun edýärler bir sagat edil. Sonuň ýalymyna ýanky gurrundan awtodrolgamyzda özüm resmi şäher häkimliginiň balansynda durýan awtodrolgadan gün ýaşanynan köplenç awtologlar çykaryp goýýarlar. Özüm her näse geňärlerden bolsa, şonu köçe ýol hereketine gözelçilik edýän polisiýa işgärleri awtology drolgadan aýryp aly opkun edýärler. Olam bir ikrar edilen drolga pul tölenip goýulan maşinlar. Bahasy näçe bir giýje gündi ulagyny goýmak üçin şol awtodrolga. Eger diňe bir giýje goýjak bolsaň 1 manat, eger şol ýene günnüýden durjak bolsaň 2 manat tölemeli. Polisiýa işgärleri şonu nähili sebäp bilen düşündirýärler. On sebäbi düşündirilmeýär ýöne çençak bilen bir zat aňsa bolýar, gurrun edýän awtodrolgamyz bir protokol köçesi hasaplanýan öňkülelin häzirki Türkmenmaş şaýorunyň Günnogor tarapynda ýerleşýär.
belki şol bir döwlet başçyny ýa resmi delegasiýan gelmegine garaşylýan bolmagy mümkin. Türkmen maşaýolundan geçen ýerinde de bir Olimpiya şähercigi başlanýar. Şol Aziya Olimpiya komitetinden adamlaryň gelýärligini ýa-da resmiýetden gelýärligini, köçül hereketini gödöwçülük edýän politik işgärleriniň gyýkylygyndan aňsa bolýar ýöne. Şu sebäpli gowulýandyr diýip saklasa bolýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Bursada Islam döwletine garşy 6 sany öýde geçirilen operasiýada Täjikistanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň raýatlary bilen Xitayın Uygur sevtinden olan 15 sanatı denan 27 sany güman edilýän bilen bilelikde 29 çağı ele salındy. Polisin terrorçuluğa garşy göreş topary İstanbulyň Ortaköy diýenlerine bolup geçen hüjumy gurlamakda aýplanýan bilen owal Konya'daky bir öýde bile ýaşanlygy çak edilýän bir adamyň Bursa gelendigini anyklady. Güman edilýän bilen oň ara gatnaşyk saklayan adamlaryny ýyzarlap başlan howpsuzlyk işgärleri Bursanyň Nilüfer we Gürsuwatly etraplaryna takminan 7 salgyda terrorçuluğa garşy göreş işgärleriniň hem gatnaşmagyna şol wagtyň özüne operasiýalar geçirdi. Operasiýalarda 6 sany öýde Täjikistanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň raýatlary bilen Xitaýyň Uygur sevtinden olan 15 denan 27 sany güman edilýän bilen olaryň ýanynaky 29 çağa ele salyndy. Boş bolan başga bir öýde geçirilen barlygda bolsa 40 pasport, 38 sany galp wagtlança şahadatnama bilen paketa gaplanan 15 sany mobil telefonu tapyldy. Polis geçiren derňeginde ol boş öýü toporun gurumaçysy dugu güman edilýän Täjikistanyň raýatlary MS bilen NS'niň ulananlygyny anyklady. Täjik raýatlardan NS'niň İzmir'de ele salınanlygy, MS'niň bolsa henizem gözlenýänligi ma'lum edildi. Polisin göz astyna alynan adamlaryň beren maglumatlary esasynda geçiren derňeginde İstanbul, Bursa we İzmir'däki İslam döwleti toporuny agdadyga aýdylýan adamlaryň ýaşan jaýlaryny özünü diş hekimi, hekim, işewur, täjir ýaly dürli görünüşde sypatlandyryp tanadan Täjik raýaty MS bilen NS'niň kireyine tutanyny anyklandy. Toporun gurumaçysy dugu güman edilýän Täjik raýaty MS'niň kanuny hem bikanun ýollardan İslam döwleti toporuny goşulmak üçin Türkiýeге gelýän daşary ýurtdurlary owal İstanbulda kireyine tutan öýlere ornaşdyrýanlygy, ondan soňam olary hut özüniň we ýarany NS'niň Bursa bilen İzmirde kireyine tutan jaýlaryna äkidenligi ma'lum edildi. Türkiýanyň Bursa, İstanbul we İzmir şäherlerine kireyine tutulan öýlerde bolan güman edilýänleriň ol iki täjik guramaçyny dürli ada we hünäre iýe görünüşde tanaýany hem takiklandy. İzmirde ele salynan bir güman edilýän bolsa, Ortaköýdäki Reyne hüjümini gurlamakda aýplanýany Bursada göz astyna alynan bir adam bilen bilelikde görenligini aýan edýär. Ýatlap geçsek täze ilgijesi İstanbulyň Ortaköy diýenlerindäki Reyne atly giýjeki kluby hüjüm etmekde aýplanýan Abu Muhammed Khorasani lakamly Özbegistanyň raýaty asly täjik Abdulkadir Masharipov mundan 2 gün owal ýagny 17-nji ýanwarda Esenyurt etrafyndaky bir jaýda türk howpsuzlyk işgärleriniň gurunan operasiýasyna sag ele salyndy. Operasiýada onuň ýanyna bir Irakly raýat bilen dürli ýurtlaryň raýatlary 3 sany zenanam göz astyna alyndy. Türk medeniýeti polisiýa soraw dowam edýän Masharipowyň Reyne hüjümini İslam döwleti toporunyň görkezmesi boýunça özüniň gurunanyny aýdanyny çeker. Gepler Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Amerikan prezidenti Barack Obama Ortaýatyň Ukrainanyň Krym ýarymadasyny bir kanun özüne birikdirendigi sebäpli onuň garşysyna girdilen sanksiýalar ýadro arsenallaryny çäklendirmek baradäki gepleşikler bilen baglanşdyrylmaly däl. Moskwa Ukraina baradäki ugruny üýtgetýänçe sanksiýalar öz güýjüne galmaly dedi. Obamanyň 18-nji ýanwarda iň soňky medeniýet konferensiýasynda eden beýanaty güni onuň respublikan orun tutary üstümizdäki hepde wezife başyna geljek Donald Trump'a gönükdirilýäni meňzeýär. Trump 16-njy ýanwarda Londonyň Times gazetine beren interwýusynda 3 ýyl olayymyndan ozal Washington bilen onuň Ýewropaly ýaranlar tarapyndan Ortaýatyň garşysyna girdilen sanksiýalaryň ýatyrylmagyny Amerikanyň we Ortaýatyň ýadro arsenallaryny çäklendirmek meselesine bagly etip goýdy.
Obama bir jurnalistin soruğunun cevabına orsiyetin barha güýjeýän anti-Amerikan retorikasyndan zeýrenip, bu retorikanın 2012-nji ýylda Vladimir Putin prezidentlige dolanyp gelenden soňra başlanandygyny aýtdy. Bizim sanksiýalar giýermegimiziň sebäbi ýadro ýaraglary meselesi däl. Muňa sebäp bolan bir döwletiň garaşdyrlygy we öz ygtyýarlygy. Orsiýet zor bilen Ukraina girdi diýip Obama aýtdy. Men orslara bu işi togtadan badyňda sanksiýalar aýrylar diýip aýtdym. Meniň pikirimçe bu sanksiýalaryň giýirilmegini beýleki meseleler bilen garaşdyrmalyk diňe Amerikanyň bähbidi üçin däl, eýsem halkara normalaryny saklamak üçin hem peýdaly bolar. Birleşen Ştatlaryň uly döwletleriň kiçenrek döwletlere basyp girmelik prensipini goldamagy möhüm diýip Obama bellidi. Orsiýet öz gözegine Birleşen Ştatlaryň 2003-nji ýylda raga çöldüp girmegini, şeýle Obamanyň orta günlügi baradaky siýasatyny, şol sany 2011-nji ýylda Libyanyň eşeri işlerine garşymagyny ýazgardy. Trump'ın orsiýete has barlyşykçy çebileşikdigini duýdurmagy Ukrainada şeýle Amerikanyň ýaranlaryna, aýratynda Günnoğur Ýewropanyň öňki Warşawa ýaranlygyna degişli ýurtlerde alada döretdi. Obama ýadro ýaraglaryny çäklendirmegi prezidentlik wezipesiniň düýp prensipine urdy. 2010-njy ýylda orsiýet bilen Birleşen Ştatlar täze start diýip tanylýan şertnama gol çekdiler. Bu şertnamada iki tarapda stratejik ýadro güýçlerini az kem çäklendirmegi öz üstlerine aldylar. Obama Kremli çäklendirişiň täze tapgyryna çekmäge sinişdi. Ýöne iki tarap arasyndaky gatnaşyklaryň aşaklamagy netijesinde bu tagallalaryň baran ýeri bolmady. İki ýurtda öz arsenallaryny täzelemäge girişdiler. Bu hem täze ýaraglanyşyk ýarşyna getirer diýen aladalara sebäp boldy. Obamanyň metbuat konferensiýasy Birleşen Ştatlarda geljegi näbelli we dartgynly prezidentlige geçiljek adatdan daşary wagta gabat gelýär. Siýasy synçylaryň aglabasy Trump'yň prezidentlige saýlanmagyna Obamanyň mirasynyň ret edilmegi diýip garaýarlar. Soňky hepdelerde Obama bu pikiri ýere serpikdirmek maksady bilen türli media ençeme interwiu berdi, köp çykyşlar etdi. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi programmamız. Awganistanda medeni jemgyýetler döretmäge mümkinçilik bar. Awgan türkmenleriniň raýdaşlyk keňeşi we medeni jemgyýetleri işleýär. Türkmen şorasynyň ýaşlar jemgyýeti hem hereket edýär. Awgan türkmenleriniň ýaşlar jemgyýeti Kabulda ýygnak geçirdi. Onda Awgan türkmenleriniň arasynda türkmen diliniň we türkmen däp desturlarynyň häzirki ýagdaý barada gurun edildi. Ýygnagy gurunjylaryň biri Habibullah Muradi bilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Men Habibullah Muradi, özüm Türkmen Awat Lukmançylyk mektebinden faryk bolan. Bu ýygnaklary geçirmekden maksadymyz şol türkmen däp desturlaryny şairlarymyzy ýatlap geçmek we türkmen däp desturlaryny gaýtadan dikeltmek we şu türkmen dilini baýlaşdyrmak, östürmek, türkmen ýaşlary agzy ber etmek, bir deste gül toplamak, nirde bolsadym şolara ýardamçylyk etmek esasy maksadymyz şol. Özlerimizden her ýerde gedirimiz we ýaşlarymyz bolsa her ýerde esasy bizden maksadymız şu türkmeni toplamak, türkmen agzy ber etmek. Awganistanda ýaşayan türkmenleriň ýaşlarynyň okulları bar. Hawa, şol geçen wagtlarda köprekler ana bir guru tarapdan tehdit bolup ýa ata-enesi okuwy bermen, şundan bol köprekler okuwsuz galan. Ýöne häzirki döwürde Hudaýa şükür bizleriň hemme ýerde okullarymyz bar. Bir ýaşlymyz, bir bilimlimiz bar. Türkmenistanda sen okudum diýdiň. Näçe ýyl okudun? Men 2,5 ýyl Türkmenistandadym. 26 oğlan bol gidipdik. Özüm şu Türkiýelenden jeminde. Isleýäs inşallah ýokary okullar okuýsak. Bu okullar bir gysga okulardy. İnşallah munyň hem ýokarsyny okuýsak, bir milletimize edibilsek şu türkmen halky, umum dünýä türkmenleri, bir Awganistan türkmenleri de hyzmat etsek we olar goldasak, olar taşwik etsek şu okuwa tarap. Olar baýat okuýsalar, olar baýat özleri her kim eger şair bolmak isleseler, şair bolsalar,
Eger bir doktor bolmak istese, bayat bizden doktor bolsa, näme çünki şu bilen bizler görýäs, türkmen mantykalarymyzda köplen qynçylyklar kan ýaman. Alim bilimi östürmek boýunça Türkmenistana umydyňyz barmy kömek eder? Bizler indi umum türkmenler alyp görsek, umum türkmenlerden bizleriň umydymyz bar. Ýaşlar kömek etseler we türkmen şu döwrede indi her kim bolsa türkmen diýseler, esl nesli türk bolsa kömek etseler bir-birine, goldasalar. Muňa adam şek ýok, kömek etseler. Türkmenistan kömek etse. Bizler 21-nji asyl bu asyrda baýat bizler agzy bir bolsak, toplanşyp bir gülüň distesi ýanyk bolup bir toplanyp dursalar, şondan bizler eger pende alsak, Maktumly para şeýerlerinden pende alyp bizler öňe gitsek. Gepleşik taýlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Ulum Radi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.